Türkmenistan Xitay'a aktaryan gazynyň müçberini yarım ýyldan gowrak artdyrmagy meýillistirýändigini mälim etdi we ýurtda Xitayly hünärmenleriň dowam edýän isiniň giňeldiljekdigini aýtdy. Bu barada Ozalky prezident halk maslahatynyň häzirki başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow 17-19 mart aralygynda Pekine eden tapary boýunça Xitaýyň döwlet eýetçiligindäki CGTN telekanalyna beren interwýusunda aýtdy. Türkmen mediasy söhbeti 20 martda çap etdi. Energiýa bilermenleri häzir dünýäde duran ýalňyç krizisiniň arasynda Aşgabatyň Pekiniň batysy sebäpli energiýa tiristeleri babynda Xitaýa doly garasly bolup galmak hupy barada duýdurýarlar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň kakasy ýurdun içerki we daşarky siýasatynda entegem kesitleýiji rol oýnaýandygy aýdylýan Gurbanuly Berdimuhammedow Xitaýa eksport edilen türkmen gazanyň mukdary barada öň açyk ýagdaýda elleterli bolmadyk käbir tanlary aýan etdi. Oňa görä Türkmenistan 2009-njy ýylyň 14-nji dekabrynda ulanysy berilen Türkmenistan Xitay gaz geçirjisiniň üstü bilen ılalysyga laýyklykda her ýyl 40 milliard kub metre goly gaz berýär. Şu ýylyň 1-nji martyna çelini tanlara laýyklykda bolsa, Xitaýa jemi hasapda 460 milliard kub metre goly türkmen gazy aktarylypdyr. Ýazgy döwürde biz her ýylla iýle hem gazyň meşwerini 65 milliard hem kub metre çelini arttırmak üstünde bilelikde işleýär. Ol seýlede her ýyl gosmaça 10 milliard kub metr türkmen gazyny iýermäge mümkinçilik berjek. Xitaýyň CNPC kompaniýasynyň ýurdun günorta gündogurundaky galkynyş gaz känini özleşdirmek boýunça halkara bählesiň ýeňijisi bolandygyny hem mälim etdi. Ýurdumyzda Xitaýly hünärmenleriň işi dowam eder we hem giňeler. Olmuny Pekine eden taparnyň çäklerinde Xitaýyň ýol başçysy Xi Jinpingniň Aşgabat bilen TV gaz pudogundaky hyzmatdaşlygy giňeltmäge çagyrmagynyň ýygyny aýtdy. Sol bir wagtda energiýa bilermenleri Pekiniň Eýrandaky urus we ýakyn gündogurdaky emele gelen ýagdaýlar sebäpli dören ýalňyç krizisiniň fonunda hususan da Merkezi Aziýadaky geçirjiler arkaly energiýa üçinçiligini berkitmäge gyzyklanma bildirýändigini aýdarlar. Büyübi Britaniýada ýerleşýän Mettings Geňişdarlyk Guramasynyň energetika howpsuzlygy boýunça bilermeni John Roberts azatlyk bilen söhbetdeşlikde Türkmenistanyň energiýa tiristeleriniň eksporty babynda diňe Xitaýa bagly bolup galmak howpy bardy duýdurdy. With regard to China, it's just almost a question of having all your eggs in one basket. Do you really want that? Xitay babatyna bir ähli ýumurtkany bir sebediň içine salmak ýaly Siz Türkmenistan hakykatdanam şonu isleýärsiňizmi? Ben size bir mysal getireýin. 2012-13-nji ýyllarda haçan Xitay gaz geçirjileri ilki özleşdirip başlanyna 2016-njy ýyla çenli Türkmenistanyň Xitaýa 40 milliard kub metre çenli gaz ýermek barada gurrun edýärdi. Ýöne soňky 5 ýylda meniň pikirimçe ondan bulak wagtary bu görkezler takmynan 32-33 milliard kub metre derejesinde doňup galdy. Well, for the last 5 years and I think for longer, it's been stuck at around 32-33 BCM. Ol Pekiniň Aşgabat bilen mümkin energiýa ılalysyklaryny Russiýadan gelýän gazy özüne has bähwitli şertlerde sowdalaşmak üçin ulanýan ýaly bolup görünýändigini belledi. Bellesek soňky ýyllar türkmen gazynyň Xitaýa iberilýän mukdarynyň azalýandygyny izarlasa bolýar. Xitaýyň baş gümrük gullugynyň sanlaryna görä 2025-nji ýylyň netijelerine laýyklykda Türkmenistandan Xitaýa iberilýän gaz 12,1% azalyp 8,41 milliard dollar bolupdyr. Deňişdirme üçin ondan öňki ýylda Türkmenistan Xitaýa 9,57 milliard dollarlyk gaz eksport edipdi. Sanlardan çen tutulsa Aşgabatyň Xitaýy gaz bilen üpçün etmekdäki birinjiligini Russiýa berendigini görse bolýar. Berdimuhammedow Xitay mediasyna beren interwýusunda aktarylýan gazyň bahasy barada maglumatlary bermedi. Ol Xitaýyň ýurdun iň iri sowda ykdysady hyzmatdaşy bolup durýandygyny aýdyp, iki ýurdun arasyndaky harit dolanşygynyň 20 ise artyp, her ýyl 9-10 milliard dollary ýetýändigini aýtdy.
Ol hyzmatdaşlygyň esasy uğurlarynyň arasynda energetika, ulog, aragatnaşyk, ýokary tehnologiýa pudoklaryny dagy agzap geçdi. Türkmenistan enerji resurslarynyň hususan da gazyň eksport uğurlaryny artdyrmagy maksat edinýär. Geçen ay Uly Berdimuhammedow Amerika eden sapary bilen baglylykda Saudi Arabistanynyň Al Arabiya telekanalyna beren interwýusunda ýurdun esasy maksadynyň dünýäde 4-nji uly gaz gorlarynyň serisileriniň eksportyny diversifikasiýa etmekdigini nyktapdy. Şeýle de bolsa energiýa babatynda Hytaý onuň esasy müşterisi bolup galýar. Türkmen gazy Hytaýa Merkezi Aziýa Hytaý gaz geçirjisiniň çugury A, B we C sahamçylary arkaly iberilýär. 1833 kilometr uzynlygyndaky 3 liniýa Türkmenistan, Özbekistan, Kazakystan, Hytaý ugru boýunça biri-birine paralel ýagdaýda çekilen. Häzirki wagtda 4-nji D sahasynyň gurulyşy hem dowam edýär. Roberts Aşgabatyň deýişlilikde gyýtga wagtda we azçykdyjylar bilen amal edip boljak günwatar ugru boýunça gaz geçiriji taslamalaryny ýykyn etse hem ykdysady hem de siýasy taýdan bähwitli bolup biljekdigini nyktady. Halk maslahatynyň başlygy döwletiň berkezewçiligindäki türkmen mediasyndan tapawutlykda Hytaýyň habar serisiýetine görnüşinden Eýrandaky barýan urus baradaky pikirlerini hem paýlaşdy. Ol Amerikanyň we Israýlyň 28 fevralda Eýran nysanylaryna zarba urup başlamagyny, özüniň günorta goňşusy Eýranyň ýakyn gündogor ýurtlaryna sol sanda energiýa dethalaryna garşy gaýta ul bermegini göni agdaman Hytaý mediasynyň dünýädäki häzirki ýagdaý baradaky soragyna çylsyrymly diýip jogap berdi we ýagdaýlary dialogyň üstü bilen gadalystyrmagy çagyrdy. Häzirki ýagdaý çylsyrymly. Ol Türkmenistanyň bir tarap statusyna salgylanyp, ýurdun halkara gatnaşyklарynda güýç ulanmak usullaryny kabul etmeýändigini aýtdy. Munyň özi bizim üçin näme iş ýüzündäki siýasy sorag bolman edem elikinji nowatda ahlak bilen bagly. Diýip Berdimuhammedow belledi we ursy bet etmek boýunça tagallalary artdyrmagy çagyrdy. Ol soňundan ýöneki ýraýat hukmünde garaýşlaryny paýlaşdy. Ýöne bir sowalyňa umman jogap bermek bilen men siýasatçyna diýär. Ýönekeýne raýat hukmünde öz pikirimi aýtsa, onu atlan ok hiç çeşen ýygyna gynanmak gaýtmä. Diýip Berdimuhammedow aýtdy we harbylar bilen bir hatarda parahy diýlatdan hem pidalaryň bolýandygyny belledi. Emma ne Gurbanguly ne de onuň prezident ogly Serdar türkmen mediasynda günorta goňşusyndaky barýan urus terhetleriň ýysiniň çäklendirilmegi galy berse-de bu sebäpli dürän azy gytçylygy boýunça çykys etmeýärler. Umuman urusy we onuň ýurda ýetirýän täsirlerini agzamaýarlar.